Doganym sag bol surpriziň üçin. Sag aman aramyza gel nesip bolsa. Bir çepek çalaly. Gören dogan dogan agza arkadaşlar. Muradyň adyndan sürprizlerimiz bar. Bizim Arzuw edip üflämeni ýene podarkalarymyz bar. Arzuw ediň-de üfläň tort näme tortumyzy. Hany hany bir çepek çalaly. Şaýda biziň bir kiçiräk sowgatymyz bar, şony eşitdireli. Doganlara degişli. Dogan ýaly gowy zat ýok. Gahar-gazap ömrüňi ýer, Ýürek bolar doňan ýaly. Ýumşatjagam hiç tapylmaz, Edil süýtdeş dogan ýaly. Sebäpsiz köp agladarlar, Ajan suwly sogan ýaly. Hiç kim baryp aryň almaz, Edil süýtdeş dogan ýaly. Ejir bolsaň köp ederler, Ýazyň ýagşy ýagan ýaly. Arkaňda dik duran bolmaz, Edil süýtdeş dogan ýaly. Käýese-de görmän gaty. Gaýta ýylgyr, öwen ýaly. Bar wagty bir gadyryny bilen, Soň tapylmaz dogan ýaly. Janyň sag bolsun, rozuň gowry bolsun. Hemişe şuň ýaly doglan günlerinde ýylda bir daýamaklar toýlar tutup oturar hemişe. Gaýneneňiziň sowgady bar sizme? Gaýnenesi ine siziň hem serpaýyňyz bar. Nesip etsin. Jan oglum gutly bolsun sowgatlaryň üçin. Maral jan gyzym Allajan uzak uzak ýaş bersin ýaşan döwrüňde hiç wagt ýamanlyk ýüzüni görmeginiň geçilmez bagtyna nesip bolsa ogul gyzyň köpeldip bizleri begendirip oturmak nesip etsin. Allajan sileňem öýüňizde elmydama toý bolsun. Hemmäňiziňem janyňyz sag bolsun. Dädeňe-de sag bol aýt. Däde sag bol. Sen-de.